إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Tahqiqten Perverdigarın bilýändir. Kesen ibadet üçün qaym bolýan giýjäň iki bölügine ýakyn. O giýjäň ýartyny, o giýjäň üçden mirini. O sen bilen bile bolan jemaatlarda. O Allah tebarek we taala bilýändir giýjäň o günniziniň mikdaryny. Allah tebarek we taala billi sizin giýjäň mikdaryny ehat edip bilmejeňizi. Pes Hudaý size rahmetdi. Pes Kur'an'dan ne miqdar müyesser bolsa şu miqdaryny telawet et. Allah tebarek ve taala billi ki sizin bäzileriniz meriz bolar we bäzileriniz yerin atrafynda musafarata gider. Hudaýyň nigmatyny talap etmek üçin we bäzileriniz Hudaýyň ýoluny jeň eder. Pes Kur'an'dan ne miqdar müyesser bolsa şu miqdar telawet et. We namazyňyzy ýerine ýetirip eda edin we zekatyny berin we Hudaý ýolunda ýaxşy formunda qarz berin. Ve nämäni özüňiz üçin takdim etseňiz hayratdan şonu Hudaýyň ýanyna ýaxşyrak we ulrak formunda tapardyňyz. O Hudaýdan magfirat talap edin. Tahqiq Allah tebarek we taala gafurdur, magfirat eder we rahimdir. Öz bendelerine rahmet eder. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddessir. Ey libasa dolanyp ýatan. Qum fe'anzir. Tur qawmuny gorkul. Ve rabbeke fekebbir. Ve öz perverdigaryny ulla. Ve thiyabeke fetahhir. Ve libasyny pakle. Ve rucze fehcur. Ve näpaklikden özüňi sakla. Ve la temnun testekthir. Berýän zadyny köp saýynjak bolup etme. Ve li rabbike fasbir. Ve öz perverdigaryň hukmuna sabr et. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ Pes wagty ki suruga dem vurulsa فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ Pes şol gün nihayette qatywyndyr. عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ Kafirlara asan gün däldir. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا Men goý we men ýeke özüm halk eden zadymy da goý. وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا Men şoňa köp mallar berdim. وَبَنِينَ شُهُودًا We ýanyna hazır duran oglanlar berdim. وَمَهَّدتُّ لَهُ تَمْهِيدًا We anwa aqsam esbablaryny şoň üçin amad etdim. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ Ondan soň ýene ziyada berilmegini tama etýär. كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا Iş beýle däldir. Tahqiq şol biziň ayetlerimize nihayetde münker boldy. سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا Tizlikde şonu dowlakyň beýik otdan bolan daglaryna